Сегодня в центре Чанар, расположенном в ущелье Гөктере под Ашхабадом, по случаю трудовой победы хлеборобов вручили специальные подарки от имени президента Туркменистана и национального лидера туркменского народа. Дети дворца Дают-эль-Идер адресовали слова искренней признательности президенту Туркменистана, герою Аркадагу за заботу и пожелали, чтобы урожаи хлеборобов страны были еще богаче. Следует отметить, что детский оздоровительный центр Чинар открыт в 2011 году и имеет 5 корпусов. За одну смену здесь смогут отдохнуть 500 детей. Biz bugün gahryman arkada gahryman terdamyň ýolundan süýçülük sowgatdan kabul etdik. Biz buňa diýseň begen ýaris. Gahryman arkada gahryman terdamyň şu sowgatlara uğradym üçin sag bolsunlar diýär. Gahryman arkada gahryman terdamyň janlarysa işleri elimden bir başga etsin. Bizim için şu uşaqlığınların biri bolup durýar. Mehran arkada gahryman terdamyň bize öz süýçülük sowgatlaryny ýoladyr. Biz döwletler köşküň çağırmazdan diýseň begen ýaris. Mehran arkada gahryman terdamyň biz için ähli edýän alladalaryny her birimizde duýup ýaşaýar. Mehran arkada gahryman terdamyň tutýan tümli işler elimden bir başga bersen.